Onlanjy jelese Bedgatlary tanymaklyk hakynda Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim Mubarek Arazan gijeleri wagt hem az bolýar tarawaň ýadawlygy bilen. Başarsam muhtasar mufid inşallah mundan beýläk bedgatlary ki biziň öz aramyzda Hylaf sünnet zatlary ki biziň aramyzda mutäessifana am suratynda iliň arasynda edilip du. Indi Allah Taala towfyk berse şoň bir başyndan aýdyp başlamaly boldy. Elhamdülillah geçenki jeleselerde ol kaide kanunlar ki bedatun liddin diýdik, bedatun fiddin diýdik. O başky gawaitler bilen elhamdülillah indi bizi Bir sürü mesailleri şol kaide-kanunlaryň bilen rahatlyk bilen düşünmeklik bize inşallah muýesser bolar. Bu gijeki bähsimiz tufraň başynda doga etmekligiň hakynda. Çaýyň başynda doga edilýär türkmençilikde, nahar ýanyndan soňra tufraň başynda doga edilýär. Bu türkmen iliň sufrasynyň bir juz-i laýemfek, ýagny bir hemişe tufraň başynda bar zat näme? Çaý içenden soňra el galdyryp, ene bolsun, ata bolsun, haýsy mollarak bolsun, şo doga edip, kabul bolsun diýip turmaly. Hatda gyň bolýar doga etmän turup gidilse. Ol naharyň başynda-da şeýle, şamyň başynda-da şeýle, sopanaň başynda şeýle. Bir zat ike, biz türkmen iliň arasynda hakgaýt bir özi juz laýemfeke biziň sufralarymyz bolagyş. Eger haýsy bir musulmanymyz gelip, bir hanabadasynda şu bir zat ýok etse, ýok bolsa, başga bir tertip tunasa, şony başga bir göz bilen gözläp, bile nädip gezip, bu näme diýip, geň görülýär. Eýni barahym bir diniň bir, şerigatyň bir hokmuny hakgaýt äpberdi diýip düşünýärler. O musulman doganlarymyz ki, äwwelim bar, şuň hakynda biziň gürrüňimizi eşidip dur, şorda men haýyşym şu ki, siziň üçin zehniňizi haly ediň. Käte adamlar bar-da, gürrüň gulak asanda şu gart, gart tutup gulak asýar sen kefiňe. Aňyrdan şol asa aw taw awal bir zatlar eşidipdir, düşünişipdir, şular şeý diýýär, beý diýýärler, ýok. Sen bir zehniňi uçar boşat, bir aýdylýan gürrüňe bir uçar gulak as, ondan soňram gyzawat etme bolsa gowy. Çünki biziň hiç haýsymyz tufraň başynda doga etmelilige müňkür däl. Bu hiç bir musulman muny aýtmar ahy. Topragyň başynda bir musulman doga etmeli-dä diýse, şol adamyň şu aýdan gepi şerigata ters günäkärçilik. Emma gürrüň nämäň üstünde? Gürrüň şuň üstünde, şu tamam mesailler iki mantygy Türkmensährada we başgaky yslamy ýurtlarda yhtylaf düşügli, benama sünnete bedigat, gürrüň nämäň üstünde? Şu edilýän işi pygambaryň aýdanyna görä etmeklik. Gürrüň şoň üstünde. Ýogsam hiç bir adam Doga etmeklige müňkür dä, ölä sadaka bermeklige müňkür dä, seleýi rehmi müňkür dä. Şoňa meňzeş bir aýat bolanda, bir aýrylanda, oňa bir aýat alyp oturyp tabarahym aýat almaklyga müňkür dä. Ýa şoňa meňzeş ölä sadaka bermeklige oňa müňkür dä. Hiç kim bu zatlara hiç bir inkary ýok ýagny. Gürrüň nämäň üstünde? Gürrüň şol edilýän işi Pygamber Hudaýsalamyň etişine görä etmeklikde gürrüň bar. O nädip beşiňe görä hassas bolguly? Hassasiýet şundan gelýär. Allah tebarek we taalaň özi Kuranda şuny şert edip goýupdyr. Näme şert edip goýupdyr? Muhabbetini şert edipdir. Kul in kuntum tuhibbunallah. Aýt, eý Resul Huda şu ummatyňa, eger siz Allaha muhabbetiňiz bar diýip eddaňyz bar bolsa, eger Allany gowy görýän diýip aýtýan bolsaňyz, näme etmeli? Fettebi'uni, meni Muhammediň yzyna düşüň. Ummatyňa aýt, eger muhabbetim bar diýip aýtýan bolsa, şo näme etsin? Onda meň yzyma düşsün diýip aýtsyn. Halafa pygamber kesi reh gozid, ki hergez be menzel nehahet resiç. Pygamberiň aýdanyna ters, sünnetine ters bir zat edip-de, sen sogap gazanarsyň, munyň bir muhal zat. Halafa pygamber kesi reh gozid, ki hergez be menzel nehahet resid. Mependar Sa'di ki rahe safa, tabandar jüzdar peýe Mustafa. Mustafaň yzyna düşmeli. Allah Taala şeý diýipdir. Tehdit edipdir, Felýahzerillezine ýuhalifune an emrihi, Olar ki pygamberiň dessuryny ters etýärler, şolar gorksunlar, en tusibahum fitnetun, başlaryna bela geler diýipdir. Biz şo taýdan şuňa hassasiýet şundan çünki Allah tebarek we taala şuny Kuranda aýdypdyr. Pygamberimiz şol muhtelif hadyslarynda aýdypdyr. Geçen jeleselerde şu gürrüňi geçdi. Pygamberimiz näme diýdi? Men amile amelen, her kim bir iş etse, sogap diýip, Ybadat diýip, Leýse aleýhi emruna, biziň dessurymyz ýok, biz şeýtmeli diýemzak, meň dessuratymda ýok, özi bir jedit bir zat döredipdir, fehuwe reddun, merdut şo diýýär. Onda sogap ýok diýipdir, belki şo günäkärçilik diýip. Onsoň şu taýdan gürrüň şoň üstüne. Ýöne bäzende diýilýär-de, siz hiç yhtilafy gürrüň agzaýaňyz, yhtilafy gürrüň däl şular. Şular hak bilen batylyň gürrüňi. Halal bilen haramyň gürrüňi. Näme? Şirk bilen towhidiň gürrüňi. Bidgat bilen sünnetiň gürrüňi. Bi yhtilafy gürrüň däl. Bu bir basyrgyly ýatan kitabyň içindäki gürrüň, ke kepden, gürrüňden, atdan, abraýdan, mogyýetden gorkup, köp ulamalar bilýär, aýtman gezip ýörler şu zatlary. Aýtsaň näme bolýar? Aýtsaň hak seň aýtýanyň bolýar-da. Aýtsaň näme etýär seni atdan, abraýdan, gözden, dilden külli oba bolup saňa näme etýärler? Dopulýarlar. Arada stada Kelalaň ýaşuly karylarynyň biri geldi. Kary Haşimi diýýär oňa. Ady näme şoň ahu? He? Abdulkadyr Kary Haşimi. Aý tarymy 70 ýaşly adam bar. Otam şol Kelalaň mantagasyndan bir gürrüň aýtdy. 40 ýyl mundan owal falan tagsyr bir aýatda şi aýat üç gün bolmaly bir ýedisi kyrky edip doňy munyňy dogry däl diýip bir bir gürrüňjik aýtdy diýýär-de. Ohm muny ýer ýerden ýerden ýere dohulman durupdyrlar, dohulman durupdyrlar. Soram o-da näme ýygrylyp durasam. Aýtman galdy soram şo diýýär. Näme aýtmadyň? Aýtsaň şeýt diýerler-de iner eken. Ne sen şuň hakynda, tamam mesaýlaryň hakynda şeýt. Ozal şo taýda musulman doganlaryň özi şu biziň dawalaşýan zatlarymyz bi yhtilafy gürrüň däl. Bu hak bilen batylyň gürrüňi. Bu dogry bilen egriň gürrüňi. Bu halal bilen haramyň gürrüňi, gürrüň ulakan gürrüň. Hop, baraýly indi. Geçenki gürrüňlerden eger bagal şo gürrüňleri düşünşen bolsak, bize fakat iki däne şakilit bar indi. Şu iki däne şakiliti gözüň öňüne alsaň, sen hakyky sünnet näme, o ýa şu edilip duran sünnetmi ýa bedgatlygyny düşünip başararsyň. Iki däne şakilit bar. Ol öňki gürrüňleri eger düşünşen bolsak, o-da näme? Bir, awalky şu ki, seň gözde Hanefi mezhebi fukahalar şuň hakynda näme diýipdir? Şuny düşündiňmi? Hä, Hanefi mezhebi fukahalar şeý diýipdir dämi? Onda biz etimadymyz bar şoňa. Şu sünnet bolmaz. Onsoň bäzen bolýar biziň mantagamyzda, şu fezaýy mejazyda, Hulasa muhtelef ahunlaryň atlary ahun Hormaly diýe adyna, ahun Tewekkuli diýe adyna, hulasa muhtelef bir jawan ahunlary orta salypdyrlar, şolar gelip özünden delil okaýarlar. Taam meýitden çim delil okaýarlar, ondan çim delil okaýarlar, mundan çim delil okaýarlar. O şol adamlaryň delilleri nirden? Şony düşünmeli ki, aýa şola aýtýan kitaby dogry kitapdanmy? Ha. Ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň içinde Hanefi mezhebiň murdy kabul kitaplaryny aýtýarlarmy? Ýa ýok, şony başga bir zeýif-zeýif kitaplardan bir zat tapyp aýtýarlarmy? Ýa kitapda başga bir gürrüň, olaň aýtýan gürrüňi şo düşünişi tersmi? Şony düşünmek bolýar. Iki zat düşünmeli. Bir, Hanefi mezhebiň fukahalary näme diýipdir? Ikilenjiden-de, şu o ýan bu ýan delil okaýan ulamalaň şu aýtýan delili näme hetde dogry? Dogrumy, dogry dälmi biraz näme bolýar? Tahkyk etmeli bolýar. Olar-da zahyran bir tip delaýyllar öz ýanlaryndan piş etýärler. Hop baraýly gürrüň indi. Tarygy sünnet. Sünnet taryga nahar iýemizde, çaý içemizde, sopan iýemizde, şam iýemizde, haýsy bir iýgini öwmüzden miwip sowlamyzdan soňra şu tagada sünnet tertip näme? Inärekem wede şu iki däne jelt Sehih Tirmizi diýerler şoňa. Sunen Tirmizi diýerler şoňa. Şu Sunen Tirmiziň ikilenji jildiniň başynda Ymam Tirmizi rahmetullahi aleý Kitabul Et'ime an Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem diýip bap baglapdyr. Iýgilik, iýgileň kitaby. We şoň üsti bilen 48 däne bap baglapdyr şunda. Bir äsli bap baglapdyr, ondan bärde-de şu Pygamber Aleyhisselam näme iýipdir, näme içipdir, näme diýipdir, näme iýmeli diýipdir, näme iýmeli diýipdir. Soganyň hakynda, şoňa meňzeş bar ahym, sarymsaň hakynda, balyň hakynda, hyýaryň hakynda, Hurmaň hakynda, el sag el bilen iýmelimi, sol el bilen iýmelimi, mizde oturyp iýmelimi, ýerde oturyp iýmelimi, bir özüň iýmelimi, kän bolup iýmelimi? Ha. Şuňa meňzeş kän zatlary aýdypdyrlar sada. Jüdägäne bir kitap baglapdyrlar şuň hakynda. Hop. Şu kitabyň içinde we şuňa meňzeş başgaky sunan kitaplaryň, hadisi kitaplaryň içinde Pygamber Hudaý sallallahu şu işinden, näparyň işinden aýtşy ýalak, şoň içinde Pygamber aleyhisselam Taamdan soňra näme doga edipdir, şunda aýdypdyr. Muhtasar mufid dualar bar. Elhamdülillah ellezî et'amena we sakana we cealena minel muslimin. Bir doga. Türkmenleriň arasynda şu elhamdülillah üç syrap aýtýandyrlar. Men hiç bir kitapda şu üçin göremok. Kim görse getirämeli. Türkmenler näme diýýär? Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diýýär. Ýok. Men hadys kitaplarda gören zadym şi, bir tarap Elhamdülillah, ellezî et'amena we sekana we jealena minel muslimin diýmeli. Men ondan gaýrysyny göremek, men gören zadym şi, şu dogry diýip aýtýar. Ondan soňra da bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın rivayetinde gelýär. Ki Peygamber Hudaý sana aýtdy diýär, şu erteki gün şu iýen zatlaryňyzdan da sorajak diýdi. Ýa Resulallah şundan da sorajakmy? Summa letus'alunna ýewme izin anin naim. Nygmatlardan soraljakmy? Naho soraljak. Emma her kim şu dogany etse, Elhamdülillahillezî huwe eşba'ana we erwana we en'ame aleyna we afdala diýse, şo nygmatdan soraljak aýdy. Pygamber sallam şi dualary muhtelif dualar hakynda öwredipdir. Ondan sonra hatda Şuny-da öwredipdir. Ki sen bir ýerik miman bolup barsaň näme okymaly? Bir, bir ýerik miman bolup baryp hak etýärsiň, şo taýda näme doga etmekligi-de onda pygamber öwredipdir. Emma gürrüň şunuň üstüne. Hiç bir hadisi kitapda Pygamber Hudaý aleyhisselam iýende, içende, nahar bolsun, şam bolsun, sohana bolsun, gije bolsun, gündiz bolsun, hiç wagtda, hiç zamanda elini galdyryp bir özi doga etmepdir. Elini galdyryp doga eden ýeri ýok. Doga edipdir, elini galdyrman doga edipdir ýani. Hiç bir ýerde Pygamber Hudaýdan sabyt dä, elini galdyryp doga eden bolsun, bu bir gürrüň. We hiç wagtda bir ýerde dämişdik ki, özi elini galdyrsyn, gapdallaryndaky ämin diýsin, beýle bir zatda sabyt. We hiç bir rowaýatda şu-da ýok. Ki biziň türkmen ilimiziň kälik öňçä muhtar doga edip ämin diýip, soram biri Kuran okyp, ýamaçdan ýene doga etsinle, beýle bir zatda be hiç unwan hadisi kitaplarda musulman dogan ýok. Hop. Men bir iddia etdim da, şeýdem. Ana şu zatlar ýok diýip aýtdym. Meň iddiam ol bir wagty gabyla kabul bolup başarýar. Kime şu aýtýan kefime Hanefi mezhebiň fukahalaryndan muhaddislerinden şundan çyn men size delil aýdyp bilsem. Ýok, hemin türi ýok diýmekligim bilen ne tenha men kefim kabul däl, hiç bir ahunyň da kefi eslen kabul däl diýen. Şo näme diýip? Her kim Kurandan, sünnetden istinbaty şahsy etjek bolsa, ine kim ahyrda men şu musulman doganlarymyzyňky taamdan soňra Kuran okaýar, olaryň da istidlalyny aýdyp bereýin. Istidlaly şahsy etýärler, özlerinden özleri hadisi tefsir etýärler, Kuran tefsir etýärler. Ben erke men bir iddia etdim Pygamber aleyhisselam we de Pygamber Hudaý aleyhissalatu vesselam bir özi elini galdyryp doga etmäpdir. Özi elini galdyryp doga edip gapdallaryna ämin diýmäpdir. Pygamber doga edip falanjan Kuran oky, ýamaşlardan elini galdyryp doga, şu Pygamber aslynda şuny hiç bir eden ýeri ýok ýani. Ýaňky sözüm kamyllaýyn. Men eger bir kep aýtsam, şerigatda şeýle şi diýip. Hanefi mezhepden delilim bolmasa, sen şoňa şek etme, men gomrah bolupdyryn. Sen şoňa asla şek etme. We eger men, wetena men bolaýyn, her kim bolsun, Kurandan, hadisden bir kep aýdyp, men Hanefi mezhep diýip, geçen fukahalardan, mujtehitlerden delili bolmasa, o-da dogry kitapdan bolmasa, şol adamyň nybara hem gaty bir ýalňyşlyga gireligine oňa hiç wagtda şek etme. Indi äleke men delil bereýin. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Saýa diýip bir kitaby bar, Şerhül Wakaýaň şerhi. Şoň ikilenji jildinde Amaly Ba'dül Feraýyzda geligli. We Molla Ali Kaýy rahmetullahi aleýhde Mirkatda, Şerhi Meşkatda, Kitabud Da'awat ýedilenji jildinde 137-nji sefesinde we Awnul Ma'bud diýe Babud Duada gelipdir. Meşkatul Mesabih ma'a şerhi Mir'atul Mefatih munda-da geligli. Ikisi set-de-set Hanefi mezhebi kitaby. Şunda näme diýýär o-da? Şuny gawy daňyň düşüniň. Nirde eliňi galdyryp ýüzüňe sürtmeli, nirde eliňi galdyryp ýüzüňe sürtmeli däl. Şuny açyklapdyr, arada-da gürrüňini aýdypdyr. Delle ala ennehu iza lem yerfa yedeyhi fi'd dua lem yemsah diýýär. Kanun şu diýýär. Her wagtda eliňi galdyrmasaň dogadan çirim ýüzüňe-de sürtmeli däl. Düşündirip bilýäňmi? Namazdan soň eliňi galdyrsaň, orada ýüzüňe sürt. Namazdan soňra eliňi galdyrmasaň, ýüzüňe sürtme. Her bir dogada şeýle. Eliňi galdyrsaň, ýüzüňe sürtmeli, eliňi galdyrmasaň, ýüzüňe sürtmeli. Bu bir gürrüň. Emma ol bir ýerlerde ki, Pygamber aleyhisselam elini galdyrmapdyr, elini galdyrmaly dä, ýüzüňe de sürtmeli dä. Nirede gelýär inälekem? Wa huwa kaýdun hasanun. Li'ennehu sallallahu aleyhi we sellem kâne yed'u kesiran Pygamber aleyhisselam köpden köp doga ederdi. Kema fis salat namazda tawafda we gaýrahuma mined da'watil me'sura. Men ony duaý me'sura näme inälekem? Metjide girende, metjitden çykanda, aýakýola baranda, aýakýoldan çykanda, aýy görende, güni görende, ýel ösende, egin-baş geýende, suw içende. He? Şular hemme duaý me'sura. Ukudan turanda, uky ýatjak bolanda, ha, şerigat işe barma bolanda, tamam şular sünnet dualar bar şu arada. We gaýruhuma mined da'watil ma'thura dubur salawat namazdan soňra we inden nawm okajak wagtynda we ba'del ekl iýenden soňra diýýär. Sada getiripdir şony. We emsali zalike şuňa meňzeş sünnet dualar bar. We lem yerfa yedeyhi iki elini galdyrmady. We lem yemsah bihema wejhehu ýüzüne çekmedi. Nädek Hanefi mezhebiň delili. Pygamber Hudaý sallam köpden köp doga edipdir. Nire nirde? Köp ýerlerde diýdi, we ba'del ekl we emsali zalik. Iýenden soňra. Iýenden soňra Pygamber Hudaý sallam elini galdyrmady we ýüzüne-de çekmedi diýýär. Şuny kim aýtýar? Hanefi mezhepde Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh aýdypdyr. We Allama Leknewi rahmetullahi aleyh de şuny saýada syrahaten getirip aýdypdyr. Indi burada şu bir zady ki men Hanefi mezhebiň kitaplaryndan tapan zadym. Indi Hanefi mezhebiň fykhyndan başga kişi musulman doganlarymyzyňky şu zatlar bagyn edip ýerle, şuň mukabylynda gawy bir delil bar bolsa bagyn getirsinler, men toba etýän ýaly. Men şuň hakynda berip duran fetwamy özümden beremak. Men fakat fetwany nägile edip durun. Şony men näme etýän? Öwrüp yzyma almaklyk maňa hiç bir kyn däl ýaly. Biz o taýdan küllen ýerde, içerde her bir sopanan harşamda eliň galdyryp doga etmeli däl. Doga etmeli. Myman bolsaň myman jaňyňa doga etmeli. Suwuň öz dogasy bar. Naharyň öz dogasy bar. Her gaýsyndan sünnet doga bar. Pygamber aleyhisselam şu dogany edipdir. Wa sakahum rabbuhum şaraban tahura. Ol aslyn taamyň zadyň dogasy däl. Doga sen taam iýip durup şükür etmeli. O jennetiň maly aýatyny okamaklyk bu şükür bolup düşen agasyna. Sen nahar şam nahardan sonra şamdan sonra kul huwallah okamaklygyň özi Şükür bolup düşmeýär aslyn. Alham okymaklygyň özi şükür bolup düşmeýär aslyn. Belki näme bolýar? Bir ýöne doga, ýöne Kuran okyp dur-da. Sen eger şükür etjek bolsaň, elhamdülillah, Hudaýa şükür diýmeli. Oşa näme etmek gerek? Her kime de öwrenmeklik gerek. Emma musulman doganlarymyz näme etýär? Bulardan da soralyp durasam. Indi ştada sen indi haka ýetjek bolsaň, Hanefi mezhebi gözlemeli. Ne etigatda, ne emelde gynansakda, şu musulman doganlarymyzky bedgatlara giriftar bolupdyrlar. Şula aslynda Hanefi mezhep bilen işleri ýok. Kurany özleri tefsir etýärler, hadysy özleri tefsir edýär. Nirden bir zat tapsa baba, şuň utanjy barmy? Aý türkmen il, falan ahun, gözüňe döneýin. Ussat, ýalňyşypdyrsyň-da. Ussadymyz şoň ahyry ýalňyşypdyr. Haka gel-la sen näme? Sen ussadyň hemme aýdany dogry däl ki, meň hemme aýdanym dogry däl, ýalňyşýar-da. Adam ýalňyşýar. Pygamber pygamber bolup fetwasyna ýalňyşypdyr. Ýa eýýuhan nebi, lime tuharrimu ma ahallallahu lek? Sen näme Hudaý Tagalaň etmeli diýip duranyny etmeli däl diýip aýtýan diýip Hudaý Tagala. Fetwaňy öwürdi al diýip aýtdygy. Fetwasyny pygamber dogrulapdyr. Fetwa beripdir, ýalňyş fetwa beripdir pygamber. Allah Tagala moçun tut diýýär. Munyň dogry däl sen. Ha. Lime azinte lehum? Ey pygamber, näme sen ejaza berdiň diýýär. Hatta yetebeyyene lekellezine sadaku we ta'lemel kazibin. Ýalançylar bilen çynçylar belli boldy. Näme sen şeýle ijaza berdiň diýýär. O-da Pygamber aleyhisselamyň eden işinden Allah Taala irad alypdyr wagty ki özi razy bolmasa. Biz-de şu günki gün ussadymyz bir zat diýipdir şun. Hetmi şu türkmeniň arasyndaky şu edilip duran zatlary garaz şun şerigata jurlajak bolýar. Baba türkmen şerigata jurlamaly özüni. Türkmen özüni kitaba jurlamaly. Türkmen özüni şerigata jurlamaly. Türkmen özüni kitaba jurlamaly. Näinki bar hem bizge kitap bar hem türkmene görä jurlajak bolýar. Delil aýtypdyrlar. Şu'abül Iman diýip bir kitaby hadisi kitabymyz bar. Onda Pygamber sallam hadisi bar. Hadisinde nagl etýär. Şoň yzynda şoň senedi bar. Hada munkarun diýipdir. Şu hadis munkar, ýagny bir gabyl kabul beter bir gawy zat däl. Teferrede bihi bi zeý'in we kana zaifan bir zeýif hadis. On fezai mejazide şu gün indi maňa iberdiler şu fetwasyny. Şu fetwany iberipdir. Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Sen iki hop aýdypdyrsyň. Bu da bir tane fezail meselede bir muşkili de ýok. Şun hadisi aýdanyň da irady ýok getiripdir. Sen näme şoň senedini kesret diýýärsiň ujundan ni? Şoň sen senedini aýt da aga şi zeýif diýşi. Zeýif bolan bir sada amel edilýär ki çarçuw kanuna görä. Şoň bir ahkam däbi. Şonda Pygamber sallallahu hadis bar. Ýani wede şoň sedagaty ýok şuň agdaryň şony aýtjak bolýan-da. Hadis aýtýar, yzynda şon senedinde gürrüň bar, bir zat diýerdi diýip şu senedinde keset gör. Pygamber aýdypdyr diýýär. Edibu ta'amakum bi zikrillah we salat we la tanamu alayhi fetaqsu lahu qulub. Onda taam iýeňizde şony Allanyň ýady bilen şony hezm etdiriň. Eridiň diýip aýtdygy. Namaz okymaklyk bilen. We la tanamu alayhi garnyňyz dok ýatmaň, näme bolar? Ýüregiňiz gatyar diýipdir. Ünälekem hadis diýe, pygamber diýe, näme diýipdir diýe? Ha, Allany ýatla diýipdir diýe. Namaz oky diýipdir diýe. Hop, Allany ýatlamaklyga ba. Allany ýatlamak diýip, Kur'an okaýan bolýar da atam diýip. Hop, jynaby falany, seni keşedady otyň. Ahun pylany bir fetwa berýäň, şu hadysdan kim şu istinbat edipdir? Kim şuny şu form düşünipdir? Ondan soň etenden barahym özi Hakyda adres beripdir, Ruhul Beýanda diýýär. Seň Ruhul Beýan diýen kitabyň, o-da bir tefsiri kitap. O-da Bibi Aýşe radiyallahu anhaga Cehennemi diýen kitap şo. Sen şo kitapdan hop hemmesi ret däl ki şo kitabyň da. Sen şoň şoň bir zat görýän gel Hanefi mezhebi fykhynda bir gözle barmy ýa ýokmy? Hazreti Bibi Aýşe radiyallahu anha Cehennemi diýen adamyň kitabyndan sen gelip Hanefi mezhebi fykhyna Fetwa bermeklik, bu bir gürrüň. O tarapdan ýene kim aýdypdyr diýýär. Onda diýýär, muny diýýär, Allama Sýuti rahmetullahi aleý Durrul Mensur diýen kitabynda aýdypdyr diýýär. Allama Sýuti meger Hanefimi? Millet şeýdip bar ahim maglata oklaýarlar. Allama Sýuti Şafii mezhep. Sen Şafii mezhepden näme diýip gelip muňa fetwa berýärsiň? Am şeýdip bar ahim maglata salýarlar jawan oglanlar. O Allama Hakky-da aýdypdyr rahmetullahi aleý. Näme diýýär? Wa aqallu zalike. Pygamber aleyhisselam diýipdir, taam iýenden soňra şo taam iýmek iýen taamyňyzy şony hezm etdiriň. Näme bilen? Allaň ýady bilen. Wa aqallu zalike en yusalli rekateyn. Ony pygamber şu aýdan etjek bolsaň diýýär, adada iki rekat namaz okymaly namaz iýenden soňra diýýär. Garny doýupdyr, iki rekat namaz oky diýýär. Aw yusbiha mi'ate tesbih. Ýogsa diýýär, 100 tarap oturyp tesbih sana diýýär. Aw ýakra juz'an minel Kur'an. Ýa bir para Kur'an oky. Min akyby kulli ekletin. Her bir iýenden soňra ýa iki rekat namaz, 150 rekat tesbih, ýa bir para Kuran oky diýipdir. We sebebu ennehu eza name ala taam min gaýri zabitin bi zikr. Wagty geden taam iýipdirsiň, şuny hezm etmän ýatsaň, näme boljak? Bu diýä ýüregiňi gatytjak diýipdir. O şu taýda şu ýürek gatylykdan sen nejat tapjak oň diýä. Şu bir nusgaýy pezeşki işi. Bir etse güne sogap, Günäsi ýok. Ýani bir pişnahady ki muňa tepbi diýip aýdyp, Pygamber aýdypdyr, ber mebnaýy bar ahim saňa diýsem, bir tepbi halatynda aýdylypdyr, aýdylan görnüş. Delil taýdan şeýle bir zeýif özi. O bir amaly çok edamady. Emma gelip şundan öz ýerlerinden özleri fetwa bermekligi şu gaty bir günäkärçilik. Gürrüň ştadyýet. Sahabalar wagan Lehze be lehze Pygamber Hudaýam zendiginde zebt edipdirler. We fukahalar şuny muhaddisler ýazypdyrlar. Hemmesi sünnetde äp-äşgär belli. Onuň şu taýda näme diýdi? Sünnete mutabyk bolaýly. Oglanjyklarymyza öwret oglanyňa, gyzyňa, aýalyňa, näneňe, dädeňe, däde şu dogany oky. Başarmaýaňmy? Kem-az-kem Elhamdülillah diýip has başarmasaň. Bedgat edeniňden, halaf sünnet edenden gowy. Näme aýyp bar eliňi galdyryp doga edeniň? Men senden soraýan, men senden soraýan. Namazda men iki seždäň ýerine üç sežde etjek, näme aýyp bar şoň? He, bolarmy şu? Iki seždäň ýerine men mundan biläk bar, iki rukuň ýerine men iki, bir rukuň ýerine iki ruku etjek, näme aýyp bar şoň? Pygamber şeýtmäpdir. Ruku etýän näme Hudaýa? Näme aýyp bar şoň? Aýyby şu ki pygambere görä etmeýärsiň. Bu da şada Pygamber aleyhissalatu vesselam özüne bir sünnet goýupdyr. Pygamber elini galdyrmapdyr, doga etmäpdir. Sen pygambere dogry ters etdiň şa diýen. Oşa taýdan şi gaty bir günäkärçilik. Allah bize towfik bersin. Bir gürrüň şi, galan gürrüňde inşallah ýuwaş-ýuwaş yzarlarys inşallah taala.